Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzerlikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Şuň garaşdys Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde mukaddes Gurban bayramynyň ilkinji güni. Bayramyňyz gutly bolsun hormatly adamlar. Bütün musulman dünýäsinde bellenýän bu bayramçylyk edi ýurdumyzda hormatly prezidentimiň fermany bilen bellenip geçilýär. Deň jarşda bellenýän bayramçylyk günlerini bereketli Türkmen ojaklaryny, milli tagamlar taýýarlanýyp, maşgala awadançylygy, il agdyberligi, ýurt asudalygy, milli liderimiziň tutumly işleriniň mundan beýlägem rowaj bolmagy dile edilip sadakalar berilýär. Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir waryň dergähine kabul bolsun edi dileşler. Bayramyňyz gutly bolsun. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we İran İslam Respublikasynyň goýyda saýlanan prezidenti Seyyed Ibrahim Raisiniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp mukaddes Gurban bayramynyň gelmegi bilen birek-bire gutladylar hemde dostlukly goňşy döwletleriň halklaryna parahatçylyk we bagyt ardy etdiler. Döwlet başlarymyz gadimden märi insanperwerlik, hoş niyetlik hemde haýyr sahawatlyk ýaly müdimilik insan gymmatlyklaryny ünleýän mukaddes Gurban bayramynyň külli musulman ummatyny özara düşünşmeň we raýdaşlygyň pogtulanmagyny mundan beýlägem ýardym etjekdigini ynam bildirdi. Portotdan peýdalanyp milli liderimiz Seyyed Ibrahim Raisini goýyda geçirilen prezident saýlawlaryna gadynyň ynamly ýeňişi bilen ýene-de bir gedek tüýsürekden utlady. Hemde jogapkärli döwlet işinde uly üstünlükler ardy etdi. Döwlet başlarymyz Gurbanguly Berdimuhammedow şu ýylyň 5 awgustyny geçirijek. İran İslam Respublikasynyň prezidentiniň wezipesine girişmek dawrasyna atnaşmak bardaky iweren şakyly üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiz wezipe girişmek dawrasynyň ýurdumyzda uzul ulalaşylan ýokary derejeli halkara çärlerin geçirilýän senesine gabat gelýänligi sebäpli bu möhüm çäre hut özüniň gatnaşmagyna mümkinçilik bermeýänini aýtdy. Şunun bilen maglykda İrana ýokary derejeli türkmeni wekiliýeti iýerler. Dostlukly döwletiň başlygyny gutdaglar üçin hoşallyk bildirip, türkmen lider bilen iki taraplyň hyzmatdaşlygyň ýagdaýy we geljek barada pikir alşmagy, hemde özara gyzyklanma bildirilýän halkara we sivil siýasatynyň käbir meselelerini aral maslahatlaşmagy dördilen mümkinçilik üçin kanagatlanma bildirdi. Şol hyzmatdaşlyk bolsa gadimden märi ruhy, medeni we taryhy umumlygy bilen baglaşan iki halkyň jana-jan bähwitlerine laýyk gelýär. Biz İran İslam Respublikasy bilen hemme taraplaryň gatnaşyklar ýygydarly ösdürmäge we pogtulandyrmagy aýratyn ähmiýet berýäsip milli liderimiz noktada. Hemde häzirki wagtda syýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda Türkmenistan bilen İranyň arasynda gatnaşyklaryň din hukukluk, birek-birege hormat goýmak, hemde hoş niyetli goňşuluk ýolgolar esasynda işçiň alınıp barlýanyny kanagatlanma bilen belledi. Taraplar ýurtlaryň däp bolan köp ugurly gatnaşyklary pogtulandyrmak we hyzmatdaşlygy mundan beýlägem giňertmek üçin amatly şertler döretmek babatda alan uğurunun dowam etdirilejekdigini ynam bildirip, iki taraplyň hemde köp taraplyň esasy iri halkara we sivil guramalarynyň, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň hemde onuň düzümleýän idaralarynyň çäklerini döwletara gatnaşyklar ösdürmäge özara gyzyklanma bildirýänliklerini nyktadylar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýoly goýulan iki taraplyň hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini melläp, İranyň strategik sowda ykdysady hyzmatdaş bolanyny we şeýle bolmagyny galýanlygyny aýratyn belledi. Bilelikde amal aşyrylan tasdimalaryň ençemeti şol hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýetde ýedigini tasdiklaýar. İran bilen ýangyç energetika, ulug ara gatnaşyk, guruluşyk, owa hojalyk pudoklaryny netijeli hemde özara bähwitli gatnaşyklar ösdürilýär. Söhbetdeşler taraplaryň sowda ykdysady gatnaşyklary mundan beýlägem okkulny ösdürmäge çalyşýanlyklaryny tasdiklap, bar bolan ägürdüli serişleri we ykdysady kuwatdan netijeli peýdalanmak maksady bilen gatnaşyklaryň hasym netijeli, döwrüň talabyna laýyk gelýän usullaryny gözlemegiň berurdugyny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow ýoly goýulan döwletara hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmäge hemde köp asyrlyk dostluk we özara düşünşmek gatnaşyklaryny pogtulandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänini aýdyp,
İranlı kärdeşini öz üçin istenlik amatly wagtda resmi sapar bilen Türkmenistana gelmäge hemde şu ýylyň oktyabr we noýabr aýlaryny geçirjek Hazaraka döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy sammitini hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň döwlet başdanlarynyň ýokary derejeli 15-nji duşugyna atnaşmaga çağırdy. Bu duşuk Türkmenistanyň şu ýyl bu düzümde başlyklyk etmeginiň çäklerini geçiriler. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyryny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we İran İslam Respublikasynyň saýlanan prezidenti Seýed Ibrahim Raisi biregi mukaddes Gurban bayram bilen ýene-de birgedek tüýsürekden utlap, İranyň we Türkmenistanyň halklaryna parahatçylyk, bagyt hemde rowançlyk arzuw etdiler. Toylary toýlaşýan idi diýarymyzda musulman dünýäsinde giňden bellenýän pek gowluň, hoş niýetliň, agdybirliň hemde dostlugyň bayram bolan Gurban bayramynyň dawarlary uludan tutuldy. Güneşli ülkemiziň şahar günjüne şatlyk şowkun, ýokary ruh welentlik hökümsürdi. Gurban bayramynyň dawarlary paýtagtymyzda dürli öwüşgünlerde öz beýan tapýa. Bayramçylyk münasibetli çäreleriň geçirilýän ýerlerini millilik aýdyň duýulýar. Bir oğdanlyk ulu toýlaryň ýokary ruh belentligi beslenýändigini görkezýär. Ajaýyp öwüşgünler Aşgabat şäheriniň oğdanlygyny öz borçly taýlaşyk berýär. Bu ýagdaý häzirki günlerde toý dawarlary beslenýän Aşgabatyň hoşnýetli gatnaşçylary boýunça dünýä merkezine öwürlendigini äşkär edýär. Garaşsyz bir tarap döwletimiziň alyp barýan paragatçylyk söýji, hoşnýetli goňşuluk siýasaty bugün dünýä ýaňtalýar. Türkmen halkynyň bütün taryhynyň dowamynda paragatçylygyň, agdybirligiň, hoşnýetli goňşulugyň tarapdary höküminde ikrar edilip gelinen halkdygyny Gurban bayramynyň dawarlary öz bolşy tutnamadyr. Mübarek Gurban bayramy ýurdumyzda her ýyl ähli halk bayramy höküminde döwlet derejesinde giňden we dawarly bellenýär. Gurbanlyk Türkmen halkynyň milli däplerini, ruhy ahlak gymmatlyklaryny özünde jemleýän ajaýyp bayramdyr. Bu bayram insanperwerligi we ruhy päkligi ünleýär. Halklaryň arasyndaky hoşnýetli gatnaşlary we dostlugyny hasy berkidýär. Garaşsyz watanymyzyň ähli şäherlerinde we owalarynda baý mazmunly milli däp desturlarymyza esaslanýan dawarlar geçirilýär. Ýurdumyzda Gurban bayramynyň giňden bellenmegi, mehriban halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşda ýaşaýandygyny, agdybirligiň we jegitligiň, iri diýarymyzyň ötüşleriň ýoly bilen öňe barýandygyny görkezýär. Mübarek Gurban bayram günlerinde beriljek sadakalar berkarar watanymyzyň gülläp ötmeginiň, mehriban halkymyzyň awadançylygynyň hatyratyna ediljek doga dilegler beýik bir waň dergähinde kabul bolsun. Musulman dünýäsinde gadymdan gelýän halallygyň, pek göňüllüň, ýagşy ardy üslegleriň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramynyň çäreleri Ahal welaýatynda da günüň ir täherinden başlandy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan paragatçylygyň wanaşmaň watan ýylynda Türkmen maşgalatynyň her biriniň agdyr ojaklarynda bayramçylygyň giňden bellenmegi, hormatly prezidentimiziň ymtanperwer ýörelgesiniň rowaçlyklary beslenýändiginiň öz bolşy subutnamasyna guruldy. Mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji gününde welaýatyň Göýektepe, Kaky taraplarynyň hem agdyr maşgal ojaklarynda agdybirligiň, päkligiň we mukaddesligiň bayram giňden bellenildi. Bayramçylyk dawaratynda maşgala taçaklary, dürli görüşli, nazyk matlardyr, dasly tagamlar bilen giňden bedelli. Aýdym saly dawarlarda garaşsyz ýurdumyz, gülleýän watanymyz, hormatly prezidentimiziň ýurt bähwitli işleri giňden wasp edildi. Bayramçylyk münasibetli welaýatyň çar günjünde geçirilen dawarlar halkymyzyň köklerini gadymetiň jümüşinden alyp gaýdan milli däp desturlaryny, toý bayramlaryna hormat sarpalarynyň egzilmeýändiginiň aýdyň beýany boldy. Balkan welaýatynda da mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji güni ýokary ruh belentlikde giňden bellenip geçirildi. Balkan welaýaty häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň guramagyna welaýat merkezi Balkanawa şäherine hormatly prezidentimiziň ak bataty bilen ulanşa berilen Türkmeniň ak we binasynyň öňündäki meýdançada mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji güniň bayramçylyk dawaraty geçirilip, ol şatlyk şowkuny ýokary ruh galkynja eýe boldy. Berlinde tutulan dawarada hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ähli halkyna bayramçylyk gutlugyny ruhlanan Balkanly ýyldaşlarymyz il ultumudy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk ýöwrüne eýeden gahrman arkadamynyň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Bu ýerde geçirilen joşgunly dawarlarda Balkan welaýat medeniýet müdürlüginiň tunma tutatlarynyň aýdym saly çykyşlaryna uly orun berildi. Berlinden ýanglanan döwrap aýdym salylar, şowgunly çykyşlar çar tarapa ýaňsaldy. Joşgunly çykyşlarda mukaddes Gurban bayramynyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, hormatly prezidentimiziň ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli beýik işleriniň, Türkmenistan paragatçylygyň wanaşmaň watan ýylynyň ajaýyp zamanamyzyň dost doňulyň wasfy belentden ýetirildi. Täsirli çäreler bayramçylygy aýratyn öwüşgün saýyp, adamlaryň buýsonçy kalplaryny, ruh belentligini hasda goşalandyrdy.
Mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji gününde ýaýbanlandyrylan şäherlerde adamlaryň ýüzlerindäki şatllyk buýsanç alamatlary olaryň hormatly prezidentimize bolan hoşallyklarynyň bagtyarlyk döwrümde watanymyzda çäksiz buýsançlarynyň midemet beýany öwrüldi. Türkmenistan parakaçylygyň öňçmen watan ýylyna päýekligiň, hoşniýetligiň, jewitligiň hemde dost soňunlyň bayramy bolan Mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji güni Daşowut welaýatynda ýokur ruh bilenlikde beýlenip geçirildi. Daşowut welaýatynyň Goda etrawyna geçirilen dawra arka dagly döwrümi gelli Gurban bayramy diýilip atlanyrly. Bayramçylyk şäheresine çykyşlary ul orun berildi. Zekili bagşylaryň, estrada aýdymçylarynyň, ýaş ýerine ýetirjileriň, tans hemde halk dörejilik toparlarynyň şanly seni münasibetli ýörit taýýarlan çykyşlary asyrlaryň dowamyny arzulanyp bellenýän Gurban bayramynyň joşkuny özüne jemledi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy her bir çykyşy üçin häsiýetli boldy. Gurban bayramyna täbitli dawarlaryň ýeni biri welaýatyň Gurban Sultan ejadynyň etrawyna geçirildi. Bu ýerde ýokary joşkuny wesenen aýdym saatlar, tanslar hemde halk dörejilik çykyşlary dawra gatnaşýan adamlaryň göňüllerine galkynyş paýlady. Dawra gatnaşanlar bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren gahryman arkadamyda ýürek töwründen çykýan alkyşlaryny aýtdylar. Lewap welaýatyna da külli musulman ummatyna peýek göwüllügiň, hoşniýetligiň, agdybirligiň hemde dost soňunlyň bayram hökmüni giňden toýlanýan Gurban bayramynyň ilkinji günüň dawarlary uludan tutulup, Günnogor tewitiň şahar kunjyny şatlyk şagalan ýokur ruh bilenlik kurşawarly. Bayramçylygyň şanyny welaýatyň halaç etrawynyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramagyna geçirilen dawarly şäheri täfirli pursatlary baý boldy. Şirin owazy aýdymlarda Mukaddes Gurban bayramynyň, diýip desturlarymyzyň, milli gymmatlyklarynyň, ösüşlerden ösüşlere wesenýän berkarar watanymyzyň, hormatly prezidentimiziň dünýä ýüzüne ýaň salýan tutumly işleriň tarypy ajaýyp beýan tapdy. Sınut ustalaryň taýýarlan gyzykly folklor çykyşlary, göwün göterji tanslar dawara gatnaşlarda ýatdan çykmajak duýgulary oýardy. Gurban bayramynyň toy aýratynlyklary eşiretli zamanamyzda ülkemizde toy bayramlary berilýän aýratyn ähmiýet, milliligimizde däp desturlarymyz barda bu ýysançly gurulmalar edilip, diýarymyzda mukaddes seneleriň bellenip geçilmegine giň mümkinçilikler döredin arkadan prezidentimize hoşallyk sözler beýan edildi. Musulman dünýäsiniň nurany bayramy, Gurban bayramynyň ýokur ruh bilenligi wesenip, ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän günlerini, gadymy lewawyň bagtyar maşgul ojaklaryna da toy deserhanlary giňden ýadylyp, bu mukaddesini agdybirlikde uly şatlyk bilen münasip garşalandy. Hormatly prezidentimiziň milli ýörülgelerimizi, däp desturlarymyzy hemde milli bayramlarymyza giň ýol açyp bermegi halkymyzyň bu ýysançyny hasam artdyrýar. Gurban bayramy gahryman arkadamyzyň kabulden permany laýyklykda ýurdumyzda her bir maşgul ojagyny uly toy şatlyklar bilen bellenip geçilýär. Bayramal şpaxanasynyň döwrüwap medenet öýünde Gurban bayramyna täbitli aýdym saatly wagt nesihat dawarasy geçirildi. Aýdym saatlar bilen joşkun bilen ýerine ýetirildi. Ruh bilen we joşgul çykyşlarda şan şöhraty dünýäde bolan edip watanymyzyň ösüşli menzilleri, ýaş nesilleri döwrüwap terbiýelemekde alınıp barlayan beýik işleriň, bagtyar durmuşyň köýlerini görüp ýaşaýan edip halkymyzyň gadynyň üstünlükleriniň, gahryman arkadamyzyň rowaji işleriniň wasby belentden ýetirildi. Ýanglanan şirin owazy aýdym saatlar dawra gatnaşanlary şatlyk paýlap, olardy ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Jemgyýetimiziň midemet agdybirligini, jewitligini, dostlugyny hasam berkediýän Gurban bayramynyň döwlet derejesinde toýlanmagy, gahryman arkadamyzyň geçmişmide, ata-babalarymyzyň milli ruh gymmatlyklaryna goýan belen sarpasynyň çäksiz hormatynyň aýdyň beýanlary. Mar welaýatynyň döwletli maşgallaryna Gurban bayramyna ykçam taýýarlyk görülip, toy saçaklary ýazylyp, birege bayramçylyk gutdawlary aýdylýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne edi diýarymyzda milli liderimiziň talalary netijesinde kiçi we orta telekeçilik ösdürmekli aýratyn ähmiýet berilýär. Lewap welaýatynyň hususiyetçileri döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden, dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen zähmet üstünlüklerini gadanýarlar. Hormatly prezidentimiziň hususulygama bergen ýygyderli gollugy Lewap welaýatyna da özüniň aýdyň beýany tapýar. İşlere sadlaşykly ýoly goýulan hususy önümçiliklerin hataryna Günnogor tewitiň Kerke etrawynyň Asana Baba şäherçesindäki ýelken hususy kärhanasyny görkezmek bolar.
Bu yerde ayakkabı önümlerinin onlarca görünüş tayarlandıya. Häzirki wagtda hususy ayakkabı önümçiligine 20-den gowrak işçi hünärmen dähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Hususy kerhanada kiçi ýaşly çağlara, ýetgenjek ýaşlara, şol sanyna gelini gyzlara, uly ýaşly raýatlarymyza niýetlenilen dürli biçugdäki ayakkablar taýýarlandyp, olaryň renkleriniň sazlaşygyna, bedek işlerine owadan haritlik görnüşine aýratyn ähmiýet berilýär. Önümçilikde emeli deri, dürli renkli ýüpler bilen bir hatarda, esasanam çygymal hökmünde tebiği önümün, gaýtadan işlenilen mal derisinin ulanılmagy taýýarlanýan isleýle haritlaryň berkligini, ýokary hil ölçeglerini öpçün edýär. Kämil enjamlar ornaşdyrylan täze ayakkabı önümçiligi galyplamak işleri tikinçilik, nagyşlama, bedekleri dakmak, kögüşleri timarlamak bölümlerinden ibaret bolup, her günde bu ýerde 50-den gowrak ayakkabı jöbütleri öňürilýär. Gözü ýakymly, owadan biçugly ayakkablaryň önümçiligine, milli bedekliň usatlyk bilen ulanylýany belärlikli ýagdaýdyr. Hususulgamyň agzybir işgärleri telekeçiligi ösdürmekde alyp bargan işleri üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Yurdumyzyň işi telekeçileri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ähli ugurlarda okunly we netijeli işler alyp barýarlar. Hormat prezidentimiziň kiçi we orta telekeçiligi gollamak bardaky taglalaryň netijesinde hususy ulgamy ornaşdyrylýan kämil tehnologiýalaryň hatabyny ilaty zerur bolan önümleriň we haritlaryň möçberleri artdyrylyp, olaryň täze görnüşleriniň önümçiligem ýoly goýuldy. Yurdumyzda hususy telekeçilik ulgamynyň çal tepkinleri bilen ösmegi, ykdysadiyetimiziň döwlete daxil bolmadyk pudugyny, häzirki zamanyň kämil tehnologiýaly enjamlaryň ornaşdyrylmagy, hususy önüm öndürjileriň önüm öndürmekdäki mümkinçiliklerini ýokarlandyryp, haritlaryň ýokary hili bolmagyny öpçün edýär. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryndan ruhlanyp zähmet çekýän we Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Şat Morhususy kerhanasynyň işçileri öý hojalyk we fenagat haritlaryny öndürmekde uly işler amal aşyrýarlar. Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watan ýylynyň her bir aýyny uly üstünlikleri besleýän hususy kerhananyň telekeçileri, şuňlar çyýly süpürgüçleriň, gap-gaç hemem egin eşik ýuwjy serişdeleriň, soğuk görnüşde saunlaryň, el ýüze çalynýan ýağlaryň, saç ýuwjy we temizleýji serişdeleriň ýüzden gowrak görnüşlerini öndürýärler. Daşary ýurt tehnologiýaly kämil enjamlar bilen öpçün edilen bu hususy kerhanada öý hojalyk haritlaryna Şa, Dana, Emir, Yunus ýaly döwrewap atlar berilip, olar 500 gramdan 5 kilogram gowrumnäki goda gelewli gaplara gaplanylýar. Şeýlekim bu önümlere limon, alma, nar ýaly durly görnüşli meweleriň hoşboý isi goşunlary goşulýar. Bu haritlar bazar gatnaşyklaryna bäsleş we ukyply bolmak bilen daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän bolsa hasam gowandyrjydyr. Işewur telekeçileriň dörejilik gözlegleri netijesinde täzelikde bu hususy kerhanada atyrlary öndürmek işlerim ýoly goýuldy. Döwrewap we owadan gaplara gaplanan bu önümler özüniň hil derejesi bilen tapawutlanýar. Bu ýerde öndürilen haritleri gaplamak üçin ulanylýan dürli görnüşli, dürli gowrumnäki plastik gaplar bolsa, ýurdumyzda öndürilen polipropilenden taýýarlanylýar. Kuwatly daşary ýurt enjamlarynyň sazlaşykly işledilmegi netijesinde taýýarlanýan plastik gaplar öz boşly aýratyny bilen tapawutlanýar. Bu hususy kerhananyň öndürýän bagtyarlyk döwrümizin öý hojalyk we sanagat haritlary, ýurdumyzyň hususy önüm öndürjiläriniň gatnaşmagynda geçirilýän sergilerde de münasip orn alýar. İşewur hususiýetçiler halkymyzyň uly istegine eýe bolýan öndürýän haritlaryň geljekde möçberlerini we görnüşlerini hassa artdyrmaklygy maksat edinýärler. Olar özleriniň öndürýän ýokary hili haritlary bilen diňe bir içerki sarp ediş bazarlarymyza öpçün etmek bilen çäklenmän. Ýokary hili haritlaryny daşary ýurt bazarlarynyň bir näçesine iýerýärler. Ýurdumyzyň şanyny garaşdyrdygynyň 30 ýyllyk toýuna uly sowgatlar bilen barýan bu kerhananyň işçileri hususy ulgamy ösdürmek barada edýän bimeçer aladalary üçin gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watan ýylynyň şu owa hojalyk mewsüminde ýurdumyzyň ekli welaýatlar bilen bir hatarda Balkan welaýatynyň ekrançylary gawun garpyllaryň bol hasylyny ösdürip ýetirdiler. Şuňlar bolsa olar ýygnamak işleri ýokary depkinlerde alınıp barylýar.
Gahryman arkadamyzyň parasat ýolbaşçylygyny döwletli diýarymyzda azyk önümleriniň bolşulugyny öğretmek, bazarlarymyzy gök, miwe we bakşy önümler bilen dolaryp ilatymyza elýeterli bahalar bilen ýetirmek işleri özüniň iş ýüzüni aýdyň beýany tapýar. Milli liderimiziň bu baradaky talaplaryna münasip zähmetler bilen jogap bermegi maksat edilýän Balkanly bakçyçylar gawunlaryň, garpyllaryň enşemi görnüşlerini österip, olardan ýylyň-ýylyna bereketli hasyl alýarlar. Esasanen Balkanly ekrançylaryň, gawunlaryň waharman, gulawy, garrygy ýaly görnüşlerini ekip, bol hasyla eýe bolmaklary bolsa aýratyn gowunuruzdur. Güneşi diýarymyzyň adyk garaşdygynyň ýetibary üçindirmegine sallamly goşunt goşýan Balkanly ekrançylar bu ýysanç bilen dowam edýän Türkmenistan parakatçylygyň öňsman watan ýylynyň şu owa hujuluk mewsüminde de Garagum deriýasynyň boýlaryna we bolatyň beýleki traplarynyň meýdanlaryna täze öldürşdirilen mes toprakly ýerlerde beýleki ekinler bilen birlikde gawun garpy ýaly bakşy önümleriniň bol hasylyny ösürip ýeşdirmegi başardylar. Balkan welaýatynyň owa hujuluk etraplarynyň biri bolan Bereket etrafynda da halkymyzyň bakçyçylyk medeniýetini berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mahsus täze beletlikleri götürmekde, bakçy ekilleriniň görnüşlerini köpeltmekde tutumly işler durmuşy geçirýärler. Olaryň şu owa hujuluk mewsüminde ençe hektar ýere gawun garpy ekip, olardan bol hasyl almaklary bolsa aýdylanlara aýdyn kepiller. Şu günler ýurdumyzyň owa hujuluk podugynyň işgärlerdir. Ähli önümçilik idare karhanlary ýetip gelýän mukaddes ýurt garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyna zähmet sowgatlar bilen barmaklygy ykdysam taýýarlyk görýärler. Welaýatyň Bereket etrawynyň babydaýkanlarym bu şanly bayrama sowgatly barmak, toý saçaklaryny daatly gawun garpylar bilen bedemek üçin olary köpçülikleýin ýygmaklygy ýerişdiler. Bereket etrawynyň daýkanlary gawun garpylyň her gününe onlarça tonusyny ýygnaýarlar. Olar ýygnalan bu gawun garpylary ýurdumyzyň bazarlaryna çykarmak işlerine guramaçylykly ýoly goýdular. Maklasy gawun garpy ýygmaklyk işleri Balkan welaýatynyň diňe bir Bereket etrawyna däl eýsem beýleki etraplaryna da guramaçylykly ýagdaýda dowam edýär. Gorun prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe şöhratly geçmiş taryhymyzy, halkymyzyň dörden milli kymmatlyklaryny ösürmekligi, ene mamlarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, halçylyk, owadan naqşly keçeler taýýarlamak, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli kymmatlyklary bizi, nusgalyk el işlerini, asyrlardan şu günlere ýetip gelen bu ajaýyp hünärlerini öwrenmek we geljek nesillere miras galyrmak bardy, uly meşhurly işler durmuşy geçirilýär. Daşowut welaýatynyň çeperelli gelin gyýlary öýler üçin dördüp berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öndürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň milli däp desturlaryny, sungat derejesine götürilen el işlerini, milli kymmatlyklarymy wagt etmek hem bu hünärleriň münasip dowam etdirilmegine giň mümkinçilikler döredilýär. Muňa welaýatyň ruh bilen etrawynyň çeperelli gelin gyýlaryny görkezmek bolar. Olar özüniň gözbaşyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan el işleriniň nusgasyny görkezip işleýärler. Daşowutly çeperelli gelin gyýlar milli däplerimizi şu günkü aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, el işleriniň nusgalyk görnüşlerini taýýarlamaklygyň hötdesinden gelýärler. Olar düýe ýüngünden peýdalanyp, olardan özlerine gerek önümlerim alypdyrlar. Düýe ýüň önümleri diňe bir daşky keşfe bedemen eýsem ol adam saglygyna peýdalar. Her halkyň özüniň milli kymmatlyklary, däp desturlary, egneşikleri bolýar. Gadymy halkymyzyň özdöreden sungat eserlerini diňe bir daş görnüşi boýunça däl, eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglanşykla döredipdirler. Türkmen işewur zenanlaryň keçeleri, şeýle-de düýe ýüňünden saçaklary, ýeňsizleri, guşaklary, dokumaklary muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Türkmen halkynyň milli kymmatlyklarynyň arasynda düýe ýüňünden taýýarlanan önümler münasip orun tutýar. Düýe ýüňünden dürli önümler taýýarlamaklygyň iňçe sirlerini ören oňat bilýän hem muny geljek nesillere miras galyrmaň ajaýyp nusgasyny görkezýän zenanlar welaýatda az däller. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda orta we kiçik telekeçiligi ösdürmekligi, telekeçiler üçin ähli şertleri bir kemsiz döredip bermege giň ýollar açýar. Munyň özi bugün Daşowut welaýatynyň owalaryna, dir şäherlerine el işlerini münasip dowam etdirýän, elleri hünärli gelin gyýlaryň milli buýsanjyny, öz kesipkärine bolan söýgüsini ýene bir gezek artdyrýar. Önümleriň owadan görnüşleri owadan döwrümizin rowaşlyklary bolup, göwnlerde buýsanç döredýär. Ene mamlarymyzyň paýhas eleginden gaýnap sünnälenen gadymy el işleri gahrman arkadamyzyň aýratyny ünsürmegi bilen köňli zekinli işewur zenanlarymyzyň el işleriniň gymmatynyň dikeldilmegine giň ýollar açyldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň peşgeş beren
Bagtyarlyk döwründen kemem şanyny garaşdyrdygyňyň 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmeň ruh bilentligi bilen münasip utgaşýar. Şoň üçin bulaýatyň çepereli işewur zenanlary gahrman arkadamyza alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji iýulda saat 20-den 21-nji iýulda saat 20-çe boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyna askin bulut howa bolup, Demirad kilometrden -14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 22-27 gradus maýyl, gündüzüne 36-41 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýyl bolar. Ahir welaýatyna askin bulut howa bolup, Demirad kilometrden -8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 24-29 gradus maýyl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirad kilometrden -9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 21-26 gradus maýyl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirad kilometrden -9-14 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 22-27 gradus maýyl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Daşawud welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirad kilometrden -8-13 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 21-26 gradus maýyl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda askin bulut howa bolup, Demirad kilometrden -8-11 metre ýetýän şemal üser. Howa gijetine 27-29 gradus maýyl, gündüzüne 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 20-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany anlaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerini howanyň gyrmagy netijesinde günüň ýetiş şöklesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynyň saat 11-den 17-şeýle güýçli bolýar. We günüň gyzgyn howry saat 20-şeýle dowam edýär. Şeýle howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmagy bilen howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän täsir artýar. Şunuň bilen bagly howanyň oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyr burun örtüklerini ulanmagy hemde Tomuz pasyny günüň ýetiş şöklesinden goranmagy maksat berýär. Mehriban ýerleşler, şular berjäňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşimde jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymy Türkmenistan ýakly babatlarda düşeretsenýär. Ýakly şoň özünde bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýerleşler.